Ussa dutar yasamak üçin gerek bolan tuğdağızın tapandan soň üns bilen synlap ol agaçda nähil dutaryň çykjaklygyny göz çeni bilen çaklaýar. Tuğdağızynyň ýaşynyň näçe köp bollugyça yasaljak dutaryň hiline de täsiri bar. Adyndan 25 ýyl bol suwun başyna timarlanyp boýalan agaç gerekdir. Güýz aýlar agaçlar ýapragyny döküp kış ukusuna giden soň kesilip alınýar. Bunun sebäbim agaçlar şol wagt öz düzümindäki şiretiniň hereketini togtadýar. Şunlukda agazyň durky berkeýär. Mundan başga da şeýle tutdan ýasalan dutaryň sesem gowy bolýar. Tuğ agazynyň ýene bir aýratynlygy uzak wagtlap çüremän, öz durkun saklap, gaýta wagt geçdigiçe gara goňur, narynç reňke gelýänligidir. Nazarulla aga dutaryň käsini ýasamak üçin gyş aýlary, howanyň salkyn wagty işe girişýär. Gün gydýança kädi taýarlanýar. Şonuň ýaly hem dutaryň gapagyny, sapyn taýarlanýar. Egerde ussa tuğ agaçlaryny salkyn howada işläp ýetişmedik ýagdaýyna gurap jaýrylmalyk üçin inniki ile çenli çygyl topraga gömüp goýmaly bolýar. Häzir ussa şol gömülgi tuğ agaçynyň bölegini gazyp alýar. Ussa töňgän gabygyny aýryp dutaryň gapak goýmaly tarapyny ýürüýti ülüňi bilen gerekli şekilini çyzyp alýar. Gapdal we arka tarapyny bolsa ussa köp ýyllyk iş tejribesi esasynda göz çeni bilen, palta bilen çapyp aýryp başlaýar. Belli bir derejede dutaryň şekili ýuwaş-ýuwaşdan emele gelip başlaýar. Kädiniň şekili ululy kiçili görnüşde ýasalýar. Kädiniň içini köwmek üçin ýürüýte ýasalan uzyn teşe ullanýar. Kädiniň çoňlugy esasan agdynyň giňligine barabar bolmaly. Kädiniň gapagy goly, ýeriniň galyňlygy 0,6 santimetr bolup, aşaklygyna galňak gitmeli. Dutaryň iç tarapynyň ennigan, tekil bolmagynyň ähmiýeti uludur. Dutaryň içi gerekli derejede kögülenden soň kädiniň sap berkitmeleri kesilip taýar edilýär. Sapyň oturdulmaly ýeriniň giňligi 1,10-5 santimetr, çoňlugy bolsa 2 santimetr çemeti bolmalydyr. Indi gerek dutaryň sapyny ýasamaklygy ýyşylýar. Sapy erik agazyndan taýarlanýar. Onuň hem sebäbi erik agazynyň dykyllygy, berkiligi üçin ullanýar. Ustalar saplyk üçin erik agajy genip öpüp otyrka, ölka agazyň göstürgön ýerinden kesip kölegi ýerde uradýarlar. Beýleki agaçlara garanda erik agajy çyg çekmedek bolýar. Şeýle de
wagtyň geçmegi bilen rengi goňralyp, kädiniň rengine kybapdaş bolýar. Tapyň hem öz nusgaty zatyna sydalyp ölçek alınýar. Soň tapyň käde berki bilmeleri şu görnüşde taýýarlanýar. Dutaryň gapagyny taýýarlamak üçin tamdyryň kömegi bilen otda bişirilýär. Şeýlelikde tamdyr gerekli derejede gyzdyrylyp, dutary gapakly üçin taýýarlanan agaçlary tamdyryň içine salynýar. Gapaklyk agaçlary köräp, ot düşmedi üçin tamdyryň körüni hem agzyny toprak bilen howa düşmedi ýaly berik gömülýär. Soňra tamdyr gowsawandan soň gapaklary çykaryp ýonyp barlap görülýär. Göňnejay gerekli derejede bismedik ýagdaýyna ýaňadan bisirmeli bolýar. Egerde gapak gerekli derejede bismedik bolsa, owaz berjiligi pes bolýar. Çakdan aşy gatyanan ýagdaýyna dutar ýasamak üçin amatsız bolýar. Taýýar bolan gapagy dutaryň kädisine berkitmek üçin kädiniň agzyna laýyklap sydylýar we artykmyç bölegini ýonyp aýrylýar. Doly taýýar bolan gapagy käde berkitmek üçin ýürüýte ýelim çalynyp guraýança şu şekilde daňyp goýulýar. Perdelik temi taýýarlamak üçin bolsa ýürüýte demir tüýüji guralyň kömegi bilen perdelik tim taýýarlanýar. Perdelik tim ýarym togulak görnüşini ennigan bir meňneş galyňlykda süýülip taýýar edilýär. Usso dakylmaly 10 perdäni tapa dakmanka hersiniň oturmaly ýerini belli edip goýýar. Perdeleri durmaly ýerine görä gerekli ölçegde alınıp, tenekaryň kömegi bilen mis bölejigi bilen otda kevşirlenýär. Otda kevşirlenen perdeler salajadan urgu bilen ölçege görä bellenip goýulan ýere ertilýär.
perdeleri ölçüler esasında bellenen yere koyulmasa islenýän gerekli owady bermeýär. Bu işler tamamlanandan soň boýnuzdan şeytan eşek we kırş saklaýjy ýasalyp yerine oturdylýar. Dutarın kişileri dakılandan soň tut ağacından yasalan eşek gädiniň aşak tarapyndan 4 barmak, ýagny takminan 8-9 santimetr aralykda goýulýar. Anha inni dutarymyz doly taýar boldy. Türkmen dutarı yasalarına tuğ ağacından yasalıp başlanıyor. Tuğ ağacından kän yasan tuğ ağacı gerek. Olmanla 50-100 yıl avat sağdan çayırıksız olmalı. Onu kiçi tapağı yok. Esası asıl nuskosu bir nuskoda yasalıyor bu dutar. Şu dutar kän vatla buğranan son. Şu daş görünüşünü gerekli yonulup bilman tayin edip koyuluyor. Daş görünüşü bolunan son içinin kalınlığı. Gerekli yerlerine kalın koymalı yerler oluyor. Yukartmalı yerler oluyor. Dutardan ovad almak için bunun içinde her yeri yonulayan yerleri var. Uzunluk nuskosu dutarın. Uzunluk nuskosu kiçi dutar bilen ulu dutarın tapağı yoktur. İkrem uzunluk benzeştir. Kapağın tuğ ağacından yasalıyor ulan. Tuğ ağacından yasalıp ulan köp vaktin devamında kuğratmak bilen sonunu tamdırda su yakılıyor. Yakmaklık manası içinde tuğdun ağacın içinde öz şiiresi oluyor. Şu şiireni ayırmasan tutar ovad veren, ses veren. Yerde onlarda at dersine de gömülüktür. Her iyilik görüttürler de. Suğa kaynatıp görüttürler. Derse görüttürler. İnsanın ahırkı neticede şunu tamdırda oğutta pişirmeli oluyor. Erek ağacına sap yasalıyor. Erek ağacına sap edileyenin sebebi erek ağacının dıkkızlığı. Şuna perde kakılan vaatları. Yani perdeni, polat perdeler de bunu şu vurup salanda şu ağacın sünmez yani. Şu erek ağacının saylağı vaattılar. Esasen erek ağacının Adem elinde. Adem elinde hiç şuna renkini götün o. Şu zahirinin o, şiirenin o, islerinin o. Son şu tuğ ağacının, erek ağacının ikisinin kasiyeti bir mengdeş. Kapağı takmak için kapağın ilk kalınlık derecesini tapmalı, iç yüzünden. Dutardan ovad almak için dutarın kapağında belli bir yoğunlayan yerleri var. Eşek oynamaz yaşlarda belli bir derece beyiklik oluyor da. Onun şunu yok olmak için şu aşağı gözünden ozan kapağı yelmemeyken yok olup koyuluyor. Şu aşağına sinetsem, şu aşağı kövöktür yani. Şu kövöklüğüm yankısı eşek oynamaz yaşın üstünde tüngülük peyda olur yani. Sonra basış verir yani, eşek oynamaz yani. Şu aşağına hemen çukur ediliyor. Sonra üstünden yoğununda kapağın üstü şungalakı tüm bu var yani.